Assalamu alaikum hormatly dinleyijiler. Garaşlar baýaky tarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmeli aşýas. Şuň hormatly prezident Hoda Gurbanoğlu Berdimuhammedow sanly ulgam arkaly Tumus döwründe halaryň kenaryna raýatlamydyň göwnüjay we howpsuzly din jarmagyny üpçün etmek meseleleri boýunça iş masalyny çyrdy. Oňa Sağlyk iş we Derman Senaty ministri keserleň ýaýramana garşy guraşýan adatdan daşar toparan başlygy Awada Milli Täýäkçylyk bolugyny din jarşy gurmak boýunça Dorunuş merkeziniň ýol başçysy Aman Epesow hemem bu merkeziniň ýol başçysynyň ornatary içeri işleri ministriniň ornatary Hojon ýazyp gatnaşdylar. Hormat prezidentime sanly ulgam arkaly geçirilýän iş maslahatyny açyp, Sağlyk guraşy we Derman Senaty ministri ketirleriň ýaýramana garşy guraşýan adatdan daşar toparyň başlygy Awada Milli Täýäkçylyk bolugyny din jarşy gurmak boýunça Dorunuş merkeziniň ýol başçysy Aman Epesow hemde bu merkeziniň ýol başçysynyň ornatary içeri işler ministriniň ornatary Hojon ýazyp güni ara gatnaşyga çagyrdy. Ilki bilen hormat prezidentime Aman Epesowyň hatabatyny dinledi. Döwlet başçylarynyň başçylygyna taýlyk döwlet maksatnamasyna laýyklykda ýurdumyzyň saglyk guraşlygyny döwrüň taraplaryna laýyklykda ösürilýär. Keselleriň öňüne almak, anyklamak we bezermek işlerim toplumlaryň esasy ýerlikderli kämilleşdirilýär. Ýa-da döwürde adam saglygyna howp salýan koronavirus ýokanjynyň ýurdumyzyň çäklerine gelmeginiň we ýaýramagynyň öňüne almak boýunça degişi işler alınıp barylýar. Döwlet başçylarynyň taşygy boýunça merkeziň işini netijeli guramak boýunça virus şäherleriň görlenligi bellenildi. Şonuň bilen baglanykda Tomsuny Awada Milli Täýäkçylyk bolugyny din jarmagy isleg bildirýänleriň täýäkçylyk ýa-da beýleki degişi ýerli düzümlere ýolanma hatyny alýanlygy habar berildi. Şu wagta çenli 2257 sany ýolanma haty resmileşdirildi. Şol ýolanma hatlaryny alan raýatlary Türkmenistanyň döwlet migrasiýa gullugy tarapyndan degişi ruhsatnamalar berildi. Olara vilayetlerdäki we paýtagtymyzdaky saglyk öýlerini COVID-19 garşy tanjym edildi. Awada Milli Täýäkçylyk bolugynyň Teýrany we Hadyny mehmanxanalarynda gaýry goýulmasy lukmançylyk kömegini bermek üçin Derman we Sağlyk guraş maksatly terişler bilen üpçüdilen tiý kömek bölümleri edildi. Dorukda ýerleşýän ähli mehmanxanalarda dermanxanalar döredildi we Derman terişler bilen üpçüdildi. Şeýlekem bir ýerde ýerleşýän ilata hyzmat edilýän disgalara işe kabul ediljek işgärler lukmançylyk gödäwçiliginden geçirildi we olara tanjym edildi. Täýäkçylyk bolugynyň çäginde degişi ministrlikleriň we pudoklaryň Dorunuş edarlarynyň wekillerinden ibarat gödäwçilik geçiriş nokodynyň işi degişi tertipde ýola goýuldy. Din jarmaga gelýän raýatlar üçin mehmanxanalar, awtologlarynyň hyzmatlary gödäňletdirildi. Awada Milli Täýäkçylyk bolugyny awtodrolgada COVID-19 ýokanjyny tiz anyklamaklyk ýola goýuldy. Awada Etrap Taýlyk merkezinde hemde Türkmenmaşagar arasaçylyk we ketirleriň ýaýramana garşy görüşmek gullugynyň barlyk hanatynda polimeraz zynjirli reaksiýasynyň injamy gurnaldy. Şeýlelikde häzirki wagtda Türkmenmaşagaryna we Awada Milli Täýäkçylyk bolugyny şeýle injamlaryň üçüsi dolu güýjüne uranylýar. Şeýlekem täýäkçylyk bolugyny ziýansızlandyryş işleriniň dowam edýäni bellenildi. Dorunuş merkez tarapyndan öňde goýulan wezipeleri bir kemde çözmek boýunça ýerlikderli çäherler görülýär. Deňiz şypaxanasynyň disgalaryna işleri ýola goýmagyň çäklerini ketirleriň ýaýramana garşy görüşýän adatdan daşar topar tarapyndan kabul edilen çözgütleri birja etmek arkaly öňüne çäherleri amala aşylýar. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, şu ýylyň 1-nji iýuny 1-nji sentýabr aralygynda Awada Milli Täýäkçylyk bolugyny din jarşy mögsümi döwründe Dorunuş merkez tarapyndan zowlukda alınıp barýan işlere gödäwçilik etmek tapşyrdy. Şonuň bilen birlikde din jarşy mögsüminde zowlugyň epidemiologiýada ýerlikderli teljerilmeler. Bular barada aýtmak bilen döwlet başçylarymyz şu ýylyň 14-nji maýynda Awada Milli Täýäkçylyk bolugyna geçirilen ketirleriň ýaýramana garşy görüşýän adatdan daşar toparyň göçme mejlisinde berilen taşlyklaryň degişi ministrlikler we pudok edarlar tarapyndan doly ýerine getirilmegine gödäwçilik etmegiň zerurdygyny belledi. Soňra hormat prezidentimiz Dorunuş merkeziniň başçylygynyň ornatary, içeri işler ministriniň ornatary Hojon ýazyň hatabatyny dinledi. Awada Milli Täýäkçylyk bolugyny din jarşy guramagyň wagtlaryň tertibine laýyklykda awtologlaryň gatnawlaryna degişi netijeli çäherler gödäňletdirildi. Täýäkçylyk bolugyna girilýän ýerde gije gününiň dowamyna hereket edýän barlyk gödäwçilik nokatları edildi. Onun işine içeri işler ministrliginiň, Sağlyk guraş we Derman Senaty ministrliginiň döwlet migrasiýa gullugynyň işgärleri çekildi. Şeýlekem mögsüm döwründe jemgyçlik tertibini, ýol hereketiniň kadylaryny we ýanyň howpsuzlygyny öpçün etmek, şu maksatlar üçin degişi teňkalaryň, hudusanna video gödäwçilik ulgamlarynyň netijeli ulanmagy boýunça çäherler görüldi. Suda halat edijileriň gije gününiň nobatçylygy ýola goýuldy.
guramaçyk meselelerini öz wagtyna çözmek boýunça toplumlaryň işler amala aşyrly. Dolanış merkezinden paýtagtymyzyň we vilayatlanyň häkimliklerine döredilen şakamçylaryna nowabatçylyk guralyp, ýüz tutýan raýatlara degişi maslahatlar berilýär. Abada milli siýagatçyk dowlagyny din jalmaga istek bildirýänler üçin wagt ünlük çäreler geçirildi. Hormat prezidentime de hatap etdiňler. Abada milli siýagatçyk dowlagyny Türkmenistanlaryň howpsuz hemde göňüljay din jalmagy üçin äkli kadyr şertler döretmegiň zerurdygyny bellädi. Şu maksat bilen abada milli siýagatçyk dowlagyna belirlenen kadrlary, bildirilýän talaplary we arasaçyk düzgünlerini bir jaý etmegiň zerurdygyny aýtdy. Şunun bilen baglanykda döwlet başlarymyz barlyk gözükçük nokadynyň takyk işlemegine gözükçüligi üpçün etmegi tapşyrdy. Hormat prezidentime de sanly ulgam arkaly geçirilen iş maslahatyny jemläp, halkymyzyň abadan we bagtyar durmuşyny üpçün etmegiň, Türkmenistanlaryň taglygy barada hemme taraplaryň alada etmegiň, ata watanymyzyň döwlet siýasatynyň ilertilýän urudygyny bellemek bilen oňa gatnaşanlara ýöňde goýulan wajyp we jogapkärlik wezipeleri çözmekde üstünlikleri arzu etdi. Ünversitet hormat prezidentiniň adyna gelen gutlaglaryny tanış edýäs, onu şeýle diýilýär. Onuň aly Hedraty Türkmenistan prezidenti Jenap Gurbanoğlu Berdimuhammedow urada bayram münasibetli gutlaglamy kabul etmegini haýyş edýän. Indoneziya Respublikasynyň prezidenti Joko Widodo maşgalaty bilen Paýtagtymyzda harby hukuk goraja daralaryň ýol başlarynyň jemgyýetçilik gurumlarynyň wekilleriniň gatnaşmagyna geçirilen maslahat ata watany söýgü dil watanlarly nusgalyk ömür nesillere görülatly maslahat bolsa Göktöbe tarapynyň adygan şäherçesine geçirildi. Merkuly Berdimuhammedowyň özüniň ahlasy zähmeti bilen döwletimiziň öňünde ägir uly hyzmatlary bitirenligini ýatlap, oň ýaşan manyly ömürniň halkymyz üçin, şeýle-de geljekki nesillerimiz üçin nusgalyk mektep bolanyny baradaky ýakymly ýatlamalar maslahatlaryň özünde. Berqarar döwletimiziň batyarlyk döwrüne ýaşary merdany halkymyzyň beýik taryhyna hormat goýmak, kimem buýsanmak ruhyny terlemege aýratyn ünsürli. Bu ýurganyň aýdyn ýüze çykmasyny paýtagtymyzdaky Içeri işler ministriniň Merkuly Berdimuhammedow adynaky 10-njy harby bölüme geçirilen şäherde aýdyn görmek boldy. Gahramanlarymyzyň edermenlikleri, milli mirasymyzyň gymmatlyklary, taryhy nukdalardan şeýle-de ýaşary watançylyk ruhyny terbiýelemek nukdalaryndan möhüm ähmiýetlidir. Ýaşlary watany söýgi, mehriban halkymyda wepalyk ruhyny terbiýelemäge nukdalaryny terbiýeçilik ähmiýetli çäre çuň many mazmuny edir. Olu gahramanlarymyza, taryhymyza, watanymyza bolany buýsunja artdyrýar. Halkyň kalbynyň ahlak päkligi, edermenlik, synmaz erk halkymyza galkynma kememi döretmek üçin güýç gaýrat berdi. Milli ruhyň esasynda diýene ene toprağa olan şäksiz söýgi, agdyrlyk hem jewizlik öz güýjüne bodurmuşy bolan anam Türkmenistanyň ösüşiň göre başlaryň ýolu bilen anamly öňe ilerlemeginiň möhüm şerti bolup durýar. İçeri işler ministriniň Merkuly Berdimuhammedow adynaky 10-njy harby bölüminiň medeniýet öýnüde hormat prezidentiniň mehriban kyblasy, içeri işler idaralarynyň hormatly weserany Merkuly Berdimuhammedow nusgalyk ömür ýoluny başlanan ata watany söýgi adlyna maslahat geçirildi. Oňa harby hukuk gorajdararyň käbir ýol başlary, jemgyýetçilik gurumlarynyň wekilleri, medeniýet sunady işgärleri gatnaşdylar. Maslahat hormat prezidentiniň Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň atamyň diýip döredene täze goşgatynyň lawazlyk hende şeperi okulmagyna başlandy. Merim hoşyaly bu goşgat eterlerine döwlet başlamagy mehriban kyblasynyň ömür ýoluny usatlarça çuňgur many berip häsiýetlendirmek bilen üren täsirli beýan edýär. Şeperi kulunu bu goşgulukda maslahatnaşyjary täsirli çykyş etdiler. Çykyşlarda belenilýär Merkuly aganyň nurany ömür ýolunda dowam edip, halkymyz üçin sahawatly işler bitirýän Türkmen döwletini ýagşy niýetlen ýurdu hökmüni dünýä tanadan mehriban arkadamydan döwletlik ýoluny Merkuly aganyň peder pentleri aýdyn görnýär. Milli liderimiň ata pendi perdent borçy diýen sözlerden uraryp, maslahatda çykyşdanlara dany pederleň niseler üçin ilmidama ruhy dayançdygyny, sowulmaz saýadygyny, olaň barlygyny perdentleň dagdan arkaly ýarlygyny atdylar. Atalan özlerinin soňy nesilleri goýany ýol ýürürleri, ruhy mirasy, nurany ady perdentler üçin öçmejek nur, ýagty şamşyrak diýip çykyş edenler belediler. Muň şeýleni hormat prezidentiniň öz hybratyna bagşap ýadan goşgat eterlerini aýdyn görmek bolýar. Bular barada aýtmak bilen maslahatda çykyşanlary milli liderimiň Kakasy Merkuly aganyň geçen ömür ýoluny ýatdylar. Bilinýär Merkuly halkymyzyň kalbyna ýaşy ýatlamalar gadyran paýhasly pederleň biridir.
Oň ailen sereti bolan mukaddis uradaýyna aramydan gitmegem, bansanyň pek niyetli nurany adam bolan onuň nyşanydyr diýilip belenip geçildi. Mäli Kulaganyň öwt ünlüleri nesilliň aňyna ýaşar. Oň ömür ýoly ýaşlary göreli bolar. Çünki Mäli Kulaga peder ýollarynda dowam edip, türkmeniň insan pergöre asly milli ýoluny nesilden nesile geçirmekde. Adam käçiligiň, dogruçylygyň, watany güparlygyň midemizde ýurularynyň beýikdigini ýerine düşündirmekde köp işler bitiren dana insan bolup hemmeleň hakydasyna baky urnaly. Mäli Kulagaň merdemligi, akyl paýhaslygy, işeňerligi, ruhy bilentligi hormat prezidentiň döwlet guşuramanyda iňçelik bilen şeper beýan edilýär. Çykyş edenler bular bardy belläp geçip milli liderimiň bu eseriniň Mäli Kulaganyň häsiýetini açyp görkezmekde uly orun tutýanyny anlatdylar. Şeýle ajaýyp insan boluny Mäli Kulaganyň adynyň Içeri işler ministrliginiň 10 norwurunjy harby bölümine daqylmagynyň ähmiýeti belenildi. Munyň özi bu beýik insanyň ömür ýoluny görkezen Nusoluk mektebiniň bu ýerde okap bilmälýän ýaşlar üçin uly göreli bolup hyzmat edýänligi nytalyp geçildi. Bu bolsa ýaşary watançylyk ruhuny terbilemekde, saýlap bilen hünäriňe söýgü ýurmakda, öz käriňe tüý sürükden berilip, halal zähmet çekmegi terbilemekde üräni ähmiýetlidir. Gahrman arkadağımız ýaly Perdendi türkmene bagyşlan peder hiç wagt aramyzdan gitmez. Gahrman arkadağımız dün şeýle bir sözi aýtdy. Daragyt diýdi, kökünden güýj alýar. Saýasam, miýwetem, edir şon ýaly bolu. Hormat prezidentimiziň, Gahrman arkadağımyzyň şygyra, umuman döredüjülüge, diňe özüniň däl, ähli başgasynyň üns goýanlygy men üçin diýsen ýakymly mähribanlar. Gahrman arkadağymyzy men hemise watany bilýän. Watany Gahrman arkadağymyz diýip bilýän. Olar birlikdir, bütövlükdir. Sinmezdırlar, sinedirler. Gonyp diýeren ey dünýe barym, diňe öz heňit salardy utarym. Bardyr howanlaryň, bardyr howasaryň. Bu watanlar arkada bilen. Gahrman arkadağymyzyň ömürde belentdaşy aman bolsun. Masalyn owamyna Mäli Kulaganyň sözlerine dördülen köpek eliň dänäni ýene aýdymyňlandy. Gideliň bada atalaryň ýolundan atly şyry esasyna dördülen edebi sazda kompozisiýa görkezildi. Şeýle uruş bolmasyn diýen goşgu teterleriniň çeper goýuşy ýerine ýetirildi. Bu çykyşlaryň ähli masalda gatnaşyjylar tarapyndan dowamly el çarpyşmalar bilen kabul edilip, olarda ýatdan çykmajak täsirler galyrdy. Mundan başga maslahatda çykyşanlar ýaşulary paýhat hadynaty hökmüne garamagyň, işleri ular bilen maslahatlaşyp guramagyň halkymyň esasy aýrytynlyklarynyň berdigini öňe Hormatly prezident maşgala däbine eýerip ata-babalarymyzdan gelýän milli däpde suwlamada olaryň öwt ünlülerine dayanmak bilen şöhratly bederlemeden ýol ýürülerini göreli mektep hataplaýar. Mäli Kulaganyň ömrü we zähmet ýoly ýaş nesillere göreli mektep bolmak bilen olary watançylyk zähmet ýoly kememe ahlak taýdan terbilemekde gymmaty etilmejek hadynadyr. Çykyşlarda bular barda aýratynlyk talap ýaşlaryň öz ata-enelerine ýaşuny ise uly sarpy goýup, olaryň halkymyň abadan ýaşaýyşyny, rowaşygyny üpşinip begurny, alyp barýan işlerini munasyp dowam etdirjiler bolmaklaryny ýardam berjekdigini berk önemlilerli. Masadyň medeni maksatnamasy aýratyn ähmiýetli boldy. Bu çykyşlary watançylyk, terbiýetçilik ähmiýetli bilen tapawutlandy. Mäli Kulaganyň watany gorumakda hemem harby borjy ýerine ýetirmekde görkezän şahsy edermenligi biziň her birimiziň geljekki watan guruşlarynyň buýsanjyna öwrülip, olary täze üstünlikleri ruhlandyrýar. Çykyşlar halkymyň asyrlyň jümüşini göz başalyp gaýdýan gadymy däplen parahaçylyk dürüjliginiň, dostanylygyň hemem insan perwerligiň dawarlanýanyny alamatlanyrdy. Watanymyň ykdysady, durmuş, medeni üsrawaty dünýäniň ösen döwletleriniň derejesine çykmagyna, ilkinji nowatda orta halkymyň asuda, abadan, bolýan durmuşda ýaşamagyny üçin etmäge gönükdirlen giňerli maksatnamalar hemem özgörtmeleri üstünlikli amal aşyrylýar.
Muqaddeslige başlanan çıkışlarda kuvvatly ruhy mazmun jemlerini, oly belent raýatlyk hemem watançylyk terilmekde uly ähmiýete eder. Oly Türkmenistanyň parahaçylyk we dürüjlük ýollaryny üýtgüside ararlygyny aýdym görkezdi. Halkymyzyň ruhy hemem demokratik tejribesini milli bütünlük hemem jewsige alamatlanýan bu çäre öz bolşy buýsanja urlýar. Hormatly prezident Alparyan parahaçylyk insanperwerlik hemem dürüjlük syýasy netijesinde ösüş ýoluna gadanylan 20 çorlu özgörtmeleri, üstünlikleri wasp edýän watançylyk eserleri aýratyny ähmiýetli boldy. Masadyň ahyryna oňa gatnaşyjylar Türkmenistanyň prezidenti Türkmenistanyň ýaraly işleriniň belem serkerde başlady. Goşuny generali Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň adyna ýüzlenme kabul etdiler. Ýurdumyň harby hukuk goraýjylarynyň aýdymçylar toplarynyň ýerine ýetirmegine ýagnanan arkadagy şöhrat diýen aýdym ata watana söýgü adynyň geçirilen masadyň jemlenmesine uruldy. Masalat münasibetli bu ýere jemlenen adamlar ilki ýöne Göktüp tarapynyň Adgan şäherine ýerleşen Berdimuhammed Anaýew adynaky 20-nji orta mektebine hormatly prezidentiň atasy watançy esker Halipa Muğulym ilhalar insan Berdimuhammed Anaýewiň hatirasyna bu mektepde bina edilen ýadygarlygy ter gulleselerini goýup taqdim etdiler. Soňra ular mektebiň taryhy we ülkeni urunç muzeýine saklanýan milli gymmatlyklary synetdiler. Masada Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk masadynyň mejlisiniň, bilim ministriniň, jemgyýetçilik gurumlarynyň wekilleri, Türkmenistanyň ýokary hukumy mektepläriniň mugallimleri şeýle mektep mugallimleri gatnaşdylar. Masada çykyş edenler gahmanlar hyzamynyň mehriban hybrasy, watanyň göpaly Mälik Guly Berdimuhammedowyň durmuşy, alyp baran ajaýyp işleri halkymyzda hemişe halalygy, asudulygy, azbirligi, ansaply ýaşaýşy nusga uruny hemem oňa beýik adam käşilik sypatlarynyň ählitynyň jemlenip, bugünkü güne mehriban arkadaşlar tarapyndan dowam etdirilip, dost soňluk duýgularyny ýogurlyp Türkmen güneşiniň nury bolup älemi umum adamlar ýaşaýşyna ýagty çyra bolup şuwla talýanlyk dogrusyna belenildi. Soňra masada tanşyjlary Adgan şäherjetine aýratyny görüp hemem mehremlik çaýyp oturan Mälik Guly Berdimuhammedow adynaky medeniýet köşüniň Berdimuhammed Anaýewiň heykeline tadim etdiler. Soňra nusgalyk ömür nesilleri görülatly masagat medeniýet köşüne dowam etdi. Watanyň göpaly Mälik Guly Berdimuhammedow Türkmenistanyň içeri işler idaralaryny uzak ýylyň dowamynda bir kemsizde tutan ýerlerde ähmiýet çekip, ýaşary watan söýürlük, watany göpalyk ruhyny terbiýelemekde uly hyzmatlar bitirenligi, belent adam käşiliginiň halkymyzda görürli bolup, ýurdumyzda uly awraý eýwrunlyk dogrusyny berqarar döwletimiň bagtyarlyk döwrüniň ýaşary üçin el halky göpaly hyzmat etmeň ajaýyp nusgatyny görkezden dogrusyny mehriban insanyň ýarym asyrdan gowrak wagt mununa doldurdan hemem häzirki döwürde ähmiýetini ýitirmeýän goşgulary watany ene topragy bagtyar durmuşy bolan söýgüniň senatyny öwrülip halkyň kalbyny müdümlük orna alan dogrusyny gyzykly gurumlar masagatdaky çykyşlaryň içinden eşara çop geçdi. Masalyň dowamyna Maqtumuladyň Nahy Milli Saz Drama Teatrynyn sahna usatlary edebi sazly kompozisiýalar bilen çykyş etdiler. Ýurdumyň tanymaly aýdymçylary özleriniň mahmaly uwaza aýdymlary bilen şeýle Türkmen Milli Konserwatoryýasynyň dutarçylary topary çykyş etdiler. Sunuly saatlarynyň çykyşlaryna garaşda baky Türkmenistanyň watanmyzyň muqaddas garaşdyrylan şanly 30 ýylynyň Türkmenistan parahaçylygyny anlaşmagyň watan ýylynyň joşgunly ösüşlerini, gahrmanlar hyzamynyň ruwaji işlerini, ajaýyp durmuşymyzyň wasby belentden ýetirildi. Türkmenlerde bir pähim var. Ata kesbi gowlu halal diýilýär. Bir akan yerinden akarmış arık diýilýär. Ine şeýle pähimlerden uğralsaň, onu hormatly prezidentimiziň şejeri daragyna serideninde sözüň dolu manasyny ata-babalarymyzdan gelýän şu ýörelge dowam etdirlik gelýär. Adamzat üçin zerur bolan ähli zatlaryň, watan söýüjüligiň, insanperwerligiň, adam kärçiligiň, ata ene hormat, çağa syýlyk ähli zatlaryň nesillerden nesillere geçip gelýänini görmek bolýar. Mälik Guly aganyň ömür ýoly nusgalyk ýol. Ol watanmyzyň asudalygyny goramakda, bilim ulgamyny kämilleşdirmekde de örenli işler ýedilenligini aňladýar. Şonuň bilen birlikde de ata ene hormaty, perdende goýulýan sarpa, ata perdent gatnaşyklary, mahlasy bar-barda nusgalyk işleri amal eden adam. Mätaja uzadyp kömek goluny, mukaddeslik saýdy, ene dilini İl içinde alkış gollu alanı yolları alkıştan doğru atamın diye. Şeýle de şu goşgusyny yine de bir bendi var. Ýurdumyzda rowaşlyklar ýar bolsun, bagy bostan bolsun, gülgüzar bolsun,
Elem jahan dursun, vatan bar bolsun, arzulap yaşayışı yalı atam diye. Özünün nähili edermellige çağırışı barada şu yerde bir portadı bellep geçesimiz geliyor. Hormatly prezidentimizin kabulaty Mälik Gulaga edil önkü atawawlar ýaly ähli ömrüni iň soňky pursada çelli vatan söýjüligi ata ene prezident gatnaşyklaryna nesiller dowamatyna bagş eden adam. Jewisligim, agdybirligim, watanyňam jewisligine agdybirligine getirýär. Ynhaşylar ýaly işler hormatly prezidentimizin iş ýörlegesini dowam edýär. Hormatly prezidentimiz bolsa ähli işleriň sazlaşlyk gitmegine bize nusgalyk işleri alyp barýar. Hormatly prezidentimize ýurdumuzy gülledi westirmekde alyp barýan işleri, halkymyzy bagtyar durmuşda ýaşatmakda alyp barýan işleri, ata ene hormat goýmak, ýaş nesilleri beýik batançy uruhuny terbiýelemekde alyp barýan işleri üçin köp sag bolsun aýdýas. Hormatly prezidentimize bu işlerde de geljekde diň üstünlükleriň ýaran bolmagyny arzu edýär. Hormatly prezidentimizin jany sag, ömrü uzak bolsun. Arkadagly ýurdun özi ajaýyp ýurt. Arkadagly ýurdun özi asuda ýurt, parahat ýurt, adamlaryň şeýle bir ýaşamagyna rahat ýurt. Ine şonuň aňyrsyna arkadagymyzy kim bize bagş edipdir? Beýik iki tany goja çınar. Mehriban kıvlamız, Mälik Gulatamız, mehriban käbämiz, oglaba dejemiz. Şeýdibem bize ýurda arkadag berdi. Ýurda hostar berdi. Durmuş ajysyz däl. Arkadagymyň atasy biziň atamyz, ýurduň atasy, watanyň atasy. Şonu da mehriban arkadagym halkynyň ýüregini ınjytmajak bolup toy bilen ýat bilegeler dip hiç bir bayramçylyklanmady, bir testirmedi ýa-da. Edi arkadagymyz öz halky bilen uly sadaka berdi. Atamyzy ýatlap hatiratna 40 sadakasyny berdi. Şu taýda da bir halka ýüzlenişini görseňiz-de, Taňry ýalkatyň geleniňizi şeýdip şu sadakada barlygyňyzy şeýle bir sadalyk bilen, şeýle bir türkmeniň sadalygy bilen ahirine de hemmämizi aýan özi iýipçilerinden soň, teberekden soň bir käde çaý içiň menem bir atam ýatlap bir azajyk tez bilen tökmedi deýin nimesi. Yürekmi da mehribanlyk kuýsaýa diýerim. Ýürejek kuýsap dur adamlar. Mertlik bilen, gaýratlyk bilen kıvlamyzy ýatlap geçmegi ol hemmämizi tolgunurdy. Edi arkadagym şular ýatlamak bilen bir ýüregine teselli izinden galy berse öz kalbynyňky aýralyk mukamny atamyň dip eter ýazyp onuň bize şu taýda okap bermegi güýçli tolgunurjy pursat boldy. Aylaryň sultany olur mizana tamam boldy durmuş ýolu atamyň. Olduğu beyikti doğu nusgoluktur pek ikbalı atamın. Arkadagymyň ömrü uzak, başı dik jan sag bolsun. Masadyň ahyryna oňa gataşjary watanyň wepary uglaryny halkyň hakydatyna baky urnaşylmakda uly işleri durmuşa geçirýän ediz watanymyzy batly adamlar bilen öňalp barýan hormatly prezidentimiz ýüzlenmek hawrdyly. Paýtagtymyzda hemem adygan şeherjetine geçirilen maslahatlardan soň sadaka berilip, hormatly prezidentimiň janynyň sag, işleriniň ruwaç bolmagy, watanymyzyň güllep ösmegi dilek edildi. Hormatly prezidentimiň parasaty başlanyny ýurdumyzyň hususy önümlänişlerine gollaw bermek, ýurdumyzyň sarp edýän haýatlarynyň önürlüşini artyrmak, ilaty edilýän hyzmatlaryň hilini ýokurlandyrmak, hemem görnüşlerini giňeltmek urunly uly tagalar edilýär. Şol tagalardan uraryp türkmen telekeşleri önümlän hemem hyzmatlaryň täze görnüşlerini halkymyza hödürleýär. Şeýle kärhanalaryň hataryna Mary welaýatynyňky Şawakçy harit nişanly önümçilik kärhanasyny görkezmek bolar.
Yurdumyzyň dürli künjeklerine senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň agdalary bolan hususy kärhanalar döwrüwap işleri ýoly goýup özleriniň ýokary hili önümlerini öndürip azyk bolşulugyny döretmäge hem milli ykdysadyýetimiziň kuwatyny hasam puwtulandyrmagy ýakyndan ýardam edýärler. Mary welaýatynyň Şabakçy önümçilik kärhanasy kemil tehnologik enjamlary peýdalanmak arkaly gowradylan, qaqadylan irimişleň we çörek bölejikleriniň, mekkejoň taýajaklarynyň hem dürli görnüşli azyk önümleriniň birnäçe görnüşlerini öndürýär. Önümçilik kärhanasy birnäçe bölümden ibaretdir. Qaqadylan irimişleri gowurmagy we gaplamagy niýetlenen çörek beşerilýän we çörek önümlerini gaýtadan işleýän, şeýlede däne önümlerini gaýtadan işleýän we gaplaýan bölümler hereket edýär. Ýyllyk kuwatlygy 1800 tonna barabar bolan kärhanada geçen ýylyň dowamyny 410 tonna barabar önüm öndürildi. Kärhanada täze önümniň önümçiligi ýoly goýuldy. Täze haritlaň daşky gabynyň ak reňkde bolup owdan bedelmegi aýratyn bellerlikledir. Kärhanada ilk başda 10 görnüşli harit öndürüp başlanan bolsa, şu wagt görnüşlüň sany 40-dan geçdi. Islegiler öwrenilip, döwrüwap görnüşdäki önümlüň hiline barha ýokurlanyrmak meýilleşdirilýär. Şabakçy harit nişanly önümleri diňe bir ýurdumyzda däl eýsem goňşy döwletlerde de ul islegi bilerilýär. Häzirki wagtda Şabakçy önümçilik kärhanasynda zähmet çeken işgärleň sany 50 goloý bolup, olaň esasy bölüginiň ýaş oglan gyýdylary da aýratyn bellenmäge münasipdir. Önümçilik kärhananyň agdyr işgärleri telekeçileri ösdürmek boýunça döredilýän giň mümkinçilikler hem dörejlikli zähmet çekip halkymyzyň bayramçylyk saçaklaryny bezeýän önümleri öndürmek üçin özlerine berilýän golluk himayetler üçin hormatly prezidentimize alkyş sözlerini aýdýarlar. Hormatly prezidentimiň ýurdumda bagy sanlygy gül-güldarlygy öwrmek baradaky öňde goýan aýdyň wüzifelerinden uğralýan da şu welaýatynyň bagwanlarynyň häzir günlerde durmuşa geçirýän iş bellenmäge münasipdir. Olary halkymyzyň bereketli taşaklarynyň naz-namatlardan, datly meýwelerden dolu bolmak üçin alada barny diýerler. Häzir günlerde welaýatda bar bolan meýwe baglary ýygy etmek işlerim göwne jaý alınıp barlýar. Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzyň ýylatyny özümizde öndürilen azyk önümleri bilen agtybarly öpçün etmek eller tutulýan ugurlygyň biridir. Bu wagtda da şu welaýatynyň bagwanlarynyň durmuşa geçirýän işleri ýürüte belenmäge degişlidir. Häzirki günlerde olar baglary ýygy etmek, bol meýwe hasylyny kemale getirmek uguryny tutan ýerde zähmet çekýärler. Bu urda welaýatyň ähli etraplarynyň bagwanlarynyň göwnüje iş tutuşlary ýaly ykdysadyýetiň döwlete degişli däl bölügünde de maksady okulny işler alınıp barlýar. Welaýatyň ähli etraplarynyň bagwanlarym özleriniň nusgulyk işleri bilen tapawutlanýarlar. Olar ýygy edilen baglardan her ýyl dürli görnüşli meýweleň bereketli hasylyny alýarlar. Bagwanlar bagçylyk hojalygyny erik, alma, armut, şeýtaly we başga da birnäçe meýweleri kemale getirýän baglardan bol hasyl almaklaryň usullaryny gowulýarlar. Netijede şol meýweli baglar gözüňe dokundurýar. Şeýlelikde hojalyklarda ýetişdirilen meýweler ak bazarlarymyzyň bereketine bereket goşýar. Her bir düýüp meýweli agajyň ösürilip ýeşdiriş tilsimini gowulýan bagwanlyň köp bolmagy aýratyn bellemäge münasipdir. Daýhan ihlas bilen emele gelen baglyň gowunyň ötürýän görnüşleri hasylyň bereketli boljagyny nişandyr. Welaýatyň ähli etraplaryna bagwançylyk bilen meşgullanyň ýer eýeleri barha artýar. Hormatly prezidentimiziň döredip berýän giň mümkinçilikleri olary täzeden täze zähmet ýeňişlerine ruhlandyrýar. Tejribeli bagwanlyň görelesine ýergen adamlaryň hatarlary barha artýar. Soňky ýyllarda olary ýurdumyzy bag bosanlygy öwürmäge, hem bolum meýwe hasylyny öndürmäge sallamly goşun goşýarlar. Bu bolsa welaýatda bagçylyk ulgamynyň hasam giňelmegine şert döredýär. Welaýatyň bagwanlary hormatly prezidentimiziň bagçylygy ösdürmekdäki döredip berýän ajaýyp mümkinçiliklerinden peýdalanyp, täze üstünliklere tarap ynamly barýarlar. Bu bolsa Türkmenistan paraxaçylyk we anaşmaň watana gelende de ak bazarlarymyzyň dürli meýwe önümlerinin dolu boljagdygynyň kepilidir. Hormatly adamlar, bolsa ýurdumyň haýtany we paýtaxt maşawatda 28-nji maýda saat 20-den 29-nji maýda saat 20-şe boljak howa bardy. Türkmenistanyň howa maglumat bolunyň berýän habary bilen tanşaryň. Balkın welaýatyna azken burtugwar günordan teleskopda 94 metr ýetýän şemal öwser. Howa gijetine 20-25 gradus maýl gündüne 35-40 gradus ysy. Kenary etraplaryna 29-34 gradus maýl bolar.
Ahal ulaytına az kemburtxuağır günordan teleskonto 8-13 metre etiyen şemal utar. Hova gecetine 20-25 gradus mayıl günnidine 35-40 gradus ısı olur. Mara vilayetinde az burtxuağır Demirazı kulmataran teleskonto 8-13 metre etiyen şemal utar. Hova gecetine 20-25 gradus mayıl günnidine 35-40 gradus ısı olur. Liverpool ayetinde az burtxuağır Demirazı kulmataran teleskonto 9-4 metre etiyen şemal utar. Hova gecetine 20-26 gradus mayıl günnidine 35-40 gradus ısı olur. Daşuğud raytına az burtxuağır Demirazı kulmataran teleskonto 7-12 metre etiyen şemal utar. Hova gecetine 19-24 gradus mayıl günnidine 34-39 gradus ısı olur. Payitahtın Aşgabatda az kemburtxuağır günordan teleskonto 8-11 metre etiyen şemal utar. Hova gecetine 22-24 gradus mayıl günnidine 37-39 gradus ısı olur. Ýurdun boýunça may aýynyň 29-na magnit hadisasynyň durnukly ýadydy bolmagy aşylaýar. Edil watandaşlarym, häzirki wagtda howanyň düzümine tutan bölüşikleriniň möçörüniň hadydan 6 götürüm artmagy bilen baglanşykly. Howa şertleriniň adam bedene ýetirýän oňoýsuz täsirleriniň öňdänmegi üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy. Şeýleheme ýaz paslynda howanyň derejesiniň üýtgeýän nazarlyp, pasly uraga inmegi maslahat berýär. Mehriban ýeşar, bu düzgünleri berip berjaýetseňiz, ýylyň üstüne paslynda öz saglyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunungan watan habarlar ýapaşymyz jemleýäs. Berqarar döwletimiziň bagtýarlyk döwründe ata watanmy türkmensan, ähli wagtlarda ösüresine, ähli düşen ödenine bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag bolun, edilýär.